Yan habarlardan belläp geçişmede ala Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin 5-nji martdan bäri ilkinji ýerde köpçülükde görünne. 16-njy martda Putin Kyrgyzstanyň prezidenti Almazbek Atambayew bilen Sankt-Peterburgyň çetinäki Konstantinovsk köşkünde duşdy. Putin öz saglygy barada çykan gep görüňlere degişme bilen jogap berdi. Bu barada kärdeşim Merdanyň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin 5-nji martdan soň ilkinji gezek jemgyçiligiň öňünde peýda boldy. Putin 16-njy martda Sankt-Peterburgyň etegindäki Konstantinovski köşkünde Kyrgyz prezidenti Almazbek Atambayew bilen duşuşdy. Putin özüniň saglyk ýagdaýy bilen bagly edilen saklamalara kaktaryp, gıýbat bolmasa tukatlyk bolardy, diýdi. Atambayew Putiniň üren gowy ýagdaýdadygyny aýtdy. 62 ýaşly Putiniň saglyk ýagdaýy bilen bagly edilen saklamalar bilen birlikde 20 fevralda Kremlin gulaýynda oppozisiýon siýasatçy Boris Nemtsowyň öldürilmeginden soň Russiýanyň syýasy we howpsuzlyk gatlaklaryndaki güýçlenen bölünşik barada hem gürüňler peýda bolupdy. Putiniň gözden ýitirim bolmagy bilen baglylykda Kremlin hiç kili düşündüris bermeýänligi sebäpli her türlü teoriýalar ortaga atylyp başlandy. Bir tarapdan aýaly bilen aýrylsan Putiniň çagasy boldy diýilse, başga bir tarapdan Kremlin baýry siýasatçylarynyň ony wezipesinden çekleşdirendigi aýdyldy. Putiniň medeniýet wekili Dmitri Peskov Rus prezidentiniň Atambayewa ulagy mündürip, hut özüniň 15 minutdagy aýlandygyny aýdyp, peýda bolan gep gürüňleri ýaňsylap seýle sorag berdi. Indi her kim Şwitsariýada çaganyň dogulsyny kabul edip, generallar tarapyndan zamun alynan ysmat prezidenti gören bolsa gerek. Atambayew Putiniň syrkawlanmagyny isleýänlere ýüzlenip, belli wagt size ýetdirmez, diýdi. Putin bilen Atambayew Kyrgyzstanyň Ýewraziýa ykdysady bileşigine goşulmak meselesi barada pikir alışdylar. Putin soňky gezek 5-nji martda Italiýanyň premier ministri Matteo Renzi bilen özara duşykda köpçülige görnüpdi. Sondan soň Kreml aram köpçüligi Putiniň käbir suratlaryny ýetirip dursa-da, käbir habar serişdileri ol suratlaryň has ozal alnandygyny belläpdiler. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Habarlar günlük programmamyzda goňşy Owensany deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owensanyň Türkmenistan bilen serhetleşen garkyn etrafynda Owan howpsuzlyk güýçleriniň yerli protestçileri ok atmagy netijesinde 4 adam ölüp başga 7 sanasynyň yaralanandygy habar berilýär. Garkyn etrafyndan alynan maglumata görä käbir garkynlar dünýäni 15-nji martda Amy derýanyň ortasynda yerleşen Jedelli ada odun ýyma barany türkmen eskerleri tarapyndan olaryň ellerindäki enjamlary alınıp we olaryň 3-4 sanasynyň hem şol ýerde saklanyp galynandygy aýdylýar. Garkynlar şol ýagdaýa ünsü çekmek we Owan hökümetinden kömek soramak üçin garkyn etrap häkiminiň öňüne baranda sebäbi henide çenli dolu tasdiklanmadyk ýagdaýda Owan harbylar tarapyndan olary odaçylýar. Wakanyň netijesinde 4 adam helak boldy we başga 7 sanasy yaralandy. Bu barada Kawla habarçymyz Şamerdan Gulumurady jekmejek maglumat berýär. Şu gün 16-njy martda Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň garkyn etrapynyň ýüzlerçe ýaşaýjysy bu etrabyň häkimliginiň binasynyň öňüne toplanypdyr. Türkmenistan bilen aralykdaky dawaly ada bilen bagly alada etmeýänlikde halk häkimlige baryp reaksiýa bildiripdir. Gelip gowşan maglumata görä garkyn etrapynyň polisiýasy protestçileriň üstüne ok atypdyr. Onuň netijesinde 4 adam ölüp, ençeme adam yaralanypdyr. 6 sany yaralynyň saglyk ýagdaýynyň agyrdygy aýdylýar. Agar yaralylar bejergi üçin Jowzjan welaýatynyň merkezi Şybyrgan şäheriniň keselhanasyna iberilipdir. Garkyn etrapynyň arçyny Gulam Resul Qaryadaryň Azatlyk radiosuna aýtmagyna görä wakada 3 adam ölüpdir. 6 adam yaralanypdyr. Şol 3 adamyň öleni durusyn 6 adamyň yaralanan durusyn okun sesini eşitip şeýle geldim ol suallyga. Bu adamlar Türkmenistan dilleriň mülkümizden bir çiğledi boty, şonuň üçin muzahire edip bu suallyk gelen ekenler. Şol halatda öz polisimiz tarapdan 3 adam ölüp 6 adam yaralanypdyr. Garkyn etrapynyň ilaty Amy derýanyň ortasynda dören ada mal geçirip bakýardy we odun çöp ýygýardy. Dün Türkmenistanyň serhetçileri garkynlary adadan kuwalap çykarypdyr.
Garkyn halky meseleniň çözgüdü üçin düýnem häkimlige ýüz tutupdyr. Türkmenistanyň serhetçileriniň Garkyn etrawynyň ilatyny ada salmaýanlygyny Gulam Resul Qaryadar aýtdy. Dün şolar Türkmenistan şol adamları kuwalan billek mını ýaşullaryňyzdan satyn aldyk diýip getiren Türkmenistanlar kuwalan olar Türkmenistan bilen gepleşen İýeçiligi jedelli bolan adanyň meselesiniň çözgüdü üçin Garkyn etrawynyň halky Awgan hökümetine ýüz tutup gelýär. Şonuň üçin Jowzan welaýatynyň häkiminiň orunbasarynyň ýol başçylygynda şu gün bir delegasiýa Garkyn etrawyna barypdyr. Ýüzlerçe gaharly garkyllar etrap häkimligine topulypdyr. Häkimligiň binasynyň aýnalaryny döwüpdir. Protestçileri ýa serpikdirmek üçin Garkyn etrawynyň polisiýasy ok atypdyr. Ýöne ardasyny resmiýlere ýetirmek üçin özleriniň häkimlige baranlygyny ýerli ilat aýdýar. Resmiýler bilen garkyllylaryň diýanyň arasynda gapma garşylyk bar. Bulan wakanyň asyl sebebi henüz açyklanmady. Dawaly adanyň meselesiniň çözgüdü üçin Garkyn etrawynyň müňlerçe ýaşaýjysy 26-njy fevralda hem Garkyn etrawynyň häkimliginiň binasynyň öňünde protest geçiripdi. Şaýmyrdan Gulmurady, Kabuldan Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk Radiosu Türkmenowan serhedine we onuň goýyna bolup geçen wakalar barada ýygyderli maglumat taýýarlaýar. Sypdyran maglumatlaryňyzy azathabar.com web sahypamyzda okap, ol ýerde öz pikir-araýşlaryňyzy galdyryp bilersiňiz. Web sahypamyzda turkmensanyň.org arkaly girip bolar. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar günlük programmamyzda Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. 8-nji Mart bayramy münasibetli Aşgabatda 8 we 10-dan köp çağly eneleriň birnäçesine ýaşaýyş jaýy sowgat berildi diýilip resmi medeniýetde habar berilipdi. Şol güni Prezident Gurbanly Berdimuhammedow bayramçylyk münasibetli Türkmenistanyň denanlaryna uradan gutlawynda köp çağly eneleriň döredüjilikli zähmet çekmek we perden terbiýelemek üçin döwletimiz tarapyndan uly gollaw berilýär we ähli mümkinçilikler döredilýär diýdi. Emma şol bir wagtyň özünde ýurtda köp çağly eneleri odýan ünsüň berilmeýändigini ýakynna goýberen maglumatlarymyzda hem käbir türkmenstanly illeşlerimiz belläp geçipdiler. Soňky maglumatlara görä hökümet tarapyndan Aşgabatly 8 çağly ene berilen jaýyň resmiýler tarapyndan ýygyna alynýany aýdylýar. Kärdeşim Gözel bu mesele bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Ýangy ýakynda bahar bayramy bilen baglylykda Türkmenistanda köp çağly enelere hormatly atlar, medallar we pul görnüşindäki bayraklar berildi. Şol sanda käbir maşgalalara jaý berildi. Şol bir wagtda Türkmenistanda, hususan da Aşgabatda käbir köp çağly maşgalalaryň elinden jaýlarynyň alınýanlygy barada hem maglumatlar gowşýar. Aman radaga şu barada sizden nähili maglumat bar? Ýaňam belleşini diýäli soňky döwürde köp çağly maşgala üns bermek birneme güýçlerini aýtdy. 8 we 10-dan köp çağa dogran enelere ene mähir diýilen at takylýa şolad götürýän ýörüýte döwlet tiýle gowşurlýa bir wagtdan pul tiýle berilýä. Ýöne şol maşgalalary ýaşaýyş bilen üçin etmekde bolan ente problemalar dowam edýär. Men bir ikran ýagdaý gurup bereň. Birinji ýagdaý Aşgabat şäheriniň Mir 2 mikroraýonynyň ýaşaýjysy ene mähir diýilen at taklan ene bilen bagly. Ol 14-nji ýylda 8 çağasyny ýygyna düşürüp aýak bitmedigini guzawna alyp dürli döwlet edaralarynyň kapysyny kakyp özüniň ýaşaýyş jaýynyň ýoklugyny aýdyp edin maşgalasyna bap gelmeýänem bolsa, kiçirägem bolsa ýaşaýyş jaýyny geçen ýyl Mir 2 mikroraýonynyň alyp Edin 8 Mart bayramçylygynyň öňü syrasynda da onuň öýüne Aşgabat şäheriniň Köpetbag etrawynyň häkimliginiň işgärleri beýleki hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri gelip mundan 1 ýyl owal berilen jaýy boşaltmagy talap edipdirler. Amanradaga resmiýler bu talabyny näme bilen düşündiripdirler? Birinji sebäbi mundan 1 ýyl owal
berilen zay resmileştirilmeyen eken, şol 8 sagalı enenin adyny geçirilmeyen eken, öne şu zay boş zay gir ýygynyň resmileştirer, adyny geçirer diýipdirler. Haçanly 8 sagalı ene şol zaýyň öz adyny resmileştirilmegini talap edip dürli edaralara gatnap uranyny bolsa siziň pasportuňyz Ruhabat etrawyna ýazylgy gitden şo ýerde ýaşan, häzirki ýaşap oturan zaýyňyz bolsa bir kanun ýaşap oturýarsyňyz, ol siziň adyňyzy resmileştirilmedi. Şol üçin boşadyň diýipdirler. Oň dogurdanam Ruhabat etrawyna ýazgysy bar, pasport ýazgysy ýöne ol mundan bir 20 ýyl çemesi odol ýaş gelin wagty gaýyn öýüne ýazylan ýazgy. Gaýyn öýünde de ol gelinden başga ýene de 3 tane maşgala ýaşaýar. Aman radaga diýmek şol jaýa girende eline hiç hili kagyd bermendirler. Umuman köp çagaly eneler jaý berilende giňden ýaýran düzgün şeýlemi ýa-da edil şol aýalyň ýagdaýy şeýle bolup durmy? Anyk fakty şol aýalyň ýagdaýy şeýle ýöne umuman 8 saga we ondan köp saga dogran olar terbiýelep ýetiren enelerden zaýap bilmän ýöreller az küçler durul bahanalar bilen birinji mümkinçilik göränine size zaý berer, gaýrat edin, oňşuň diýilip bir 2 otogly, 3 otogly zaýda 10 kadym bolup ýaşaýan maşgalalar az. Ýene nähili ýagdaýlar size mälim? Üçem saga dünýä iňenden soňra uzaga çekdirmän olary ýaşaýyş zaý berilýär. Üçem saga doğan maşgala. Ine menne bar bolan anyk maglumatlara görä Lewap welaýatynyň Garabökül etrawynyň ýaşaýjysy mundan 1 ýyl ýyllar model üçem saga doğran ene häzir buny çelli zaý beren oklar durly bahanalara dulanyp garaşyň birinji mümkinçilikde zaý berip başlaryndan soňra ene üçem saga doğran ene de etrap derejesindäki welaýat derejesindäki ensene edaralaryň gapysyny kakyp entek öz haýyşyny bitirdip bilen ok. Şeýle faktlar ýene de bar. Kärdeşim Gödölüň Aşawatly ýa-da Jaman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetleşligini dinlediňiz. Ýurtda ýaşaýyş jaýyny ýa-da mellek ýerini nowata durup almakda hem käbir kynçylyklaryň bardygyny Adatlyk radiosu bilen söhbetleş bolan illeşlerimizin käbirleri belleýärler. Aşawadyň ýaşaýjysy özüniň eýem ençeme ýyl bäri jaýyny owatyna duranlygyny, emma henüz hem jaý alyp bilmeýändigini aýdýar. Özüni Galina Kuliyevna diýip tanışdyran Aşawatly ýaşaýjynyň sözlerine görä olar 37 kvadrat metr ýerde 6 adam bolup ýaşaýarlar. Ol öz meseleleri barada Aşawatda habarçymyz Sultan Açylwa görüňberdi. Türkmenistanda esasanam Aşgabat şäherinde uzak ýyllar jaýyny owatyna duran ýaşaýjylaryň döwletden jaý alyp bilmeýändikleri, jaýsızlykdan kösenýändikleri barada aýdylýar. Öz misalyňyzda nämeler bolup geçdi? Öz misalyňyzdan faktlar getirip bilýäňizmi? Ne misal üçün menne kıyın ýagdaýym 37 kvadrat metr bolup 6 adam ýaşaýar. 2 tanam gizicik ýaşajyk çağalara yer ýok. Kravat koyup bilemedi oğlum yerde yatya. Qarab bizim ýagdaýymyz gaty kıyın. Men näçe sapar arz etdim hökümetiň döwlet edaralaryna hiç bir oňly netije alyp bilemek. Özüm näçe 45 ýyl hyzmat etdim hökümete. Oğlum bolup işledim. Giýjegini adap çekdim. Men gowy işlerim üçin maňa hormat haty berdiler. Maňa jaý berdiler. Tyle hökümine. Inne dänim şu çağalarım 11 sana aktığım var. Oturmana turmana yerimiz ýok. Aňyrsy işte bäriksiz tygysy bilemiz. Biz gaty uly maşgala. Ana arzalaryňyza näme jogap berýärler? Arzalarymyzda ne nowata durun, ilitka alın, yer alın, jaý salyň. Ipoteka alın diýip hat gelýär maňa. Şolaryň hödürleýän hyzmatlaryny ulanmaga sizde mümkinçilik ýokmy? Şolaryň aýdysýalyk ipoteka almaga ýa bolmasa elitatlandyrılan jaýlarda nowata durmaga ýa yer alyp duruluşy etmäge ýagdaýyňyz ýetenokmy? Bizim o zatlara ýagdaýymyz ýetenek. Gurbum ýok, men jaý alyp yer alyp talmana ýa-da ipoteka almana soňra pullary tölemäne näçe ýyl ondan men ýokjokmy? Kim men ýyzymda onuň töler o pullary o zatlara alady diýen men. Jaýlaram gaty gymmat. Bankam däl hemme bankam dälim pul berenak ipoteka.
Masala tanıdan artmak bilen jaýyňyzy giňeltmek meselesi bilen ýüz tutanyňyza näçe wagt boldy? 6 ay mundan ozal yazdım. Ne yanrağım yine yazdım. Yine de yani prokuror yine de yazın dedi. Oturman yazın hayiş dedin. Dedin dedi. Belki dedi yağdığını da seyrederler. Oturman yazın şeydip bana prokuratura yazdım da bana şöyle cevap verdiler. Sizin özüňiz ýaly uzak geller garaşyp döwletden jaýal bilmän oturan raýatlar köpmi? Katıken. Caizsiz şuma 15 adam bir jaýda ýaşaýan adamam bar. Çağa çoğu ne böyle iki otogly jaýda ýaşaýarlar. Ýanymdaky goňşum şeýle ýaşaýar, şeýle ýagdaýda. Öz ýagdaýmam şeýle, goňşum kam şeýle. Döwletden döwlete tegisli muhtaç ýok kasabynda bolýar. Hawa döwletde jaý ýok millete bermek üçin. Diňe satmak üçin, diňe satýarlar. Saýyz barka berýärdiler. Novatda duran adamlara yankı jaý berýärdiler. Jaýyňyzy giňeltmek üçin ýakynda ýututandyňyz aýtdyňyz. Jaýyňyz darlygydan o zamandan ozal ýututmandyňyz. Jaýyňyzy giňeltmek barada. Jaýym giňeltmek üçin Novatda durdum. 1982-de durdum. Hepde de bir sapar barıp bellenip gaýdýardyk. O sıra durup. Ahyrda ona maňa aýtdy daýda diýdi bir $100 oma pully $100 bersen diýdi o sıraňy diýdi süýşürer diýdi. Amen $100 nerden alaýyn diýdim. Men dollaryň men elimde de saklap göremek dollar diýdim. Hele şeýdibem ýanky şol gatnadyk olam ýatyrdylar. Bardyk häkime baryp soradyk nähili biziň Nowatymy nähili bolýar diýip soradyk olen tiziň Nowatyňyz diýdi ýapyldy diýdi. Inne Nowatda durmak yok diýdi. Nowatda durmak bolanak diýdi. Şonuň näme üçin ýapylanyň sebäbini şoňa aýtmadylar. Aýtmadylar bize. Aýtmadylar. Orsuň düzgüni ýok daýra diýdi. Indi şol näçinji ýyllar şo ýapyldy diýiler näçinji ýyllarda? 1992-de. Ne häzirinde 6 ay mundan öň ýüz tutanyňyzda täzeden Nowat diýip ýüz tutdyňyzmy? Ýa öňkü Nowatyňyzy galdyrylmagy aýdyp ýüz tutdyňyzmy? Öňkü Nowatyňyzy galdyrmak üçin adamy kimit bardyk. Ýöňe beni jaý satyn alaýmasaňyz tiziň Nowatyňyz diýdi ýapyldy diýdi. Dokumentler ba elimde barsaň sorasaň o zatlara ünsen berenekler. Ýaşaýyp oturan jaýyňyzy döwletden Nowat boýunça aldym diýdiňiz. Şonu näçinji ýyllarda aldyňyz? Yaş spesialist tip berdiler maňa. 62-nji ýyl aldym. Sondan berem näçe çağam, 6 tane çağam boldy. 11 tane aktygym bar, 10 tane çoğlugum bar. Şo aktyklarym tygyr şana gelseler yer ýok oturman, aňyryk de bärik ýagdaýym gaty kyn. Habarçymyz Sultan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, jaý ýa-da millik ýeri almak meselesi bilen baglanşykly siz nähil tejribäni başdan geçirdiňiz. Bu barada bize gurrun beriň. Biziň medpuat email belisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55. Jaňydyň ýa-da SMS ýadyň. Şeýle-de bu soru biziň Facebookdaky Nargiz atly okujymyz hem öz garaşyny galdyrypdyr. Ol öz tesbirini jaý bilmän başymyzy tejribeden galdyryp bilemizok. Nowaty watsyn pulumuz bilen almağa ýetişip bolanok her gün gymmatlaýar diýip tesbirini belleýär. Dursun Jemalatla beýle kibir okujymyz jaý almak gün-günden gaty kynlaşýar. Nowaty durungda näme diýen soraw bilen öz tesbirini jemläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efir etjek maglumatlarymyzyň käbirler barada öňünden öz pikir araýşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi hem Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulmagy çağırýar. Bolgonlarda bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Habarlar günnelik programmamyzda Lewap vilayatyna deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Lewap vilayatynda guruluşy karyatlarynyň bahasy geçen ýylyň şu döwri bilen deňeşdirilende 20 götürüm ýokurlananda habar berilýär. Munyň hem vilayatda öňümüzdäki ay millik ýeriniň paýlanyp berilmegi bilen bagly daýdylar. Ýagny millik ýeriniň paýlanmagy bilen ýaşaýjylaryň öz millik ýerinde guruluşy işlerine girişýändigi bellenýär. Lewapda habarçymyz Osman Haliýew bu barada giňişräk maglumat berýär. Geçen yıl Lewap vilayatynyň ýaşaýjylaryna hususy ýaşaýyş jaýyny gurmak üçin mellek yerlerinin yüzlerçesi bölünüp verildi. Yerli resmiler bu işin 2015 yılda da devam ettirilecektigini aýdýarlar. Türkmenistanyň prezidentiniň owaların, şäherçelerin, etraplardaki şäherlerin ve etrap merkezlerinin
ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2020-nji ýyla çenli döwür üçin rejelenen görnüşdäki milli maksatnamasynda welaýatyň çäklerinde täze binalaryň we deskalaryň 144-sini gurmak gözüňde tutulýar. Guruluşçy injener Ýagmyryň aýtmagyna görä, hususy ýaşaýyş jaýlaryny maksatnamada gözüňde tutulan deskalary we binalary gurmak üçin köp mukdarda dürli guruluşyk materiallary gerek bolýar. Geçen ýylyň ilkinji aýlaryndan guruluşyk materiallarynyň bahalary özgüde ýokarlanyp başlady. Olara bolan talap uly. Diňe bir daşardan getirilýänleriňki däl, özümizde öndürilen guruluşyk materiallarynyň bahalary da galýar. Şu ýyllar öýüňe getirilip düşürilen mum kerpiçiň bahasy 150-180, bir kub metr çagalynky 100, ýulan çaganyňky 110, semendiň bir tonasy 300 manat töweregi diýip Ýagmyr gürrüň berdi. Ol bu bahalaryň hususy ýaşaýyş jaýlaryny gurjaklaryň köpüsi üçin el ýeterli däldigini de sözüniň üstüne goşdy. Soňky ýyllarda Lewah vilayatynda hususy ýaşaýyş jaýlary palçykdan, çiğ kerpiçden gurulan ok diýen ýaly. Adamlar jaý bişen kerpiçden gurýarlar. Hususy we döwlete degişli kerpiç zawodlary her etrapda diýen ýaly bar. Käbir etraplarda olaryň sany 10, hatda 20 çenli baryp ýetýär. Ýöne kerpiç welin arzanlanyk. Ýagmyryň belleşiçe onu öndürmek üçin çiğ mal hem, tebii gaz hem, elektrik energiýasy da özümizde önýär. Şulary gözüňde tutsam, döwlet kerpiçiň bahasyny öz gözegçiligine alaýmaly ýaly. Ahal, Balkan we Lewah vilayatlarynda täze semen zawodlaryň gurulmagy bilen bu guruluşyk materiallarynyň gyçylygy aradan aýryldy. Ýöne bahasy bilen arzanlamady. Yoksam onu öndürmek için çiğ mal hem daşardan getirilen ok özümizde var. Çağıl, yuğulan çäge, käbir beýleki guruluşyk materiallarda şeýle diýip Ýagmyr belleýär. Guruluşyk materiallarynyň ählisiniň bahalary geçen ýylyň fevral aýy bilen deňeşdirende 15-20% kymmatlapdyr. Howanyň maýlap başlamagy bilen täze bölünip berilen mellekleriň eýeleri guruluşyk işlerine girişdiler. Banklar jaý gurjaklaryň hemmesini yeňillikli ipoteka kreditleri bilen üpçünedip bilen ok. Onsoňam ipoteka kreditleri boýunça gurulan jaýlar olaryň eýelerine gaty gymmada düşýär. Adamlaryň özleri bolsa ipotekadan arzan, özümizde öndürilen guruluşyk materiallarynyň, olaryň demir ýol, awtoulawlar arkaly daşalmagynyň bahalaryny döwlet öz gözegçiligine alsa, hususy ýaşaýyş jaýlaryny gurýarlar üçin uly ýeňillik bolardy. Diýip guruluşçy injener Ýagmyr Azatlyk radiosyna söhbetdeşliginiň soňunda aýtdy. Habarçymyz Osman Halyfoň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimiziň şu bölegine ýatladyp geçesimler Azatlyk radiosu Aşgabat şäheriniň Parahat 7 kiçi trapçasyndaky ýaşaýyş jaýlaryň öňünde sanydan galan ulaglaryň suratlaryny öz içine alýan ýürito fotoseriýa taýýarlady. Bu fotoseriýa we web sahypamyzdaky beýleki video faýllary tomaşa etmek isleseňiz sizi adathabar.com web sahypamyzda syýahat etmäge çağırýas. Web sahypamyzda Türkmenistandan garawum.info arkaly hem girip bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyz hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.